Büyük Britanya'da talip hakkı bilen okumak isleýäňizmi? Onu Chevening Scholarship ýani Chevening talip hak maksatnamasy size garaşýar. Bu maksatnama gönden öňe Büyük Britaniýanyň hökümet tarapyndan hödürlenýär. Chevening maksatnamasy 1983-nji ýyldan bäri dowam edip gelýär. Şol wagtdan häzirki wagta çenli Büyük Britaniýada dünýäniň ähli ýurtlarynyň 50 000-dan gowrak hünärmene talip hakkı bilen okumak mümkinçiligi döredildi. Chevening maksatnamasy näme? Bu maksatnama Büyük Britaniýada magistr derejesini okumak isleýän taliplere niýetlenen. Maksatnama tapşyrmak üçin iň wajyp talaplaryň biri güýçli akademik geçmiş we liderlik okuyup başarnyňy. Maksatnama tapşyran arda materiallaryňyza Britan elçihanasy we bilim geňeşligi tarapyndan serediler. Chevening maksatnamasy nämeleri öz içine alýar? Eger de maksatnama tapşyran ardaňyz üstünlikli geçse, onda sizin okuw tölegleriňiz, ýaşy çykdajlaryňyz hem-de Büyük Britaniýa gidip gelmek üçin ýol petek çykdajlaryňyz maksatnama tarapyndan tölenir. Esasy bildirilýän talap bolsa, maksatnama arda tapşyrýan talybyň güýçli akademik geçmişiniň bolmagy hem-de liderlik okuyup başarnyňy bolmagydyr. Chevening maksatnamasyny aşagda görkezlen web sahypasy arkaly arda tapşyryp bilersiňiz. Eger de arda materiallaryňyz üstünlikli geçse, onu bilim geňeşligi tarapyndan goşmaçy hödürname talap ediler hem-de söhbetleşik üçin çağırlarsınız. Bu söhbetleşik ingliz diline alınıp barlar. Chevening maksatnamasy 2025-2026 arda tapşyrmagyň möhleti 6 awgustdan 5 noýabra çenli. Üstünlük kazanan dalaşgarlaryň sanagy 2025-nji ýylyň iýun aýyna elan ediler. Eger de siz olaryň içinde bolsaňyz, Büyük Britaniýada okuwuňyzy 2025-nji ýylyň sentyabr-oktябr aýyna başlap bilersiňiz. Maksatnama tapşyranyňyzda resmi namalaryňyzyň terjimesi üçin Aşgabat şäherine ýerleşýän Makullyzma terjime merkezi bilen aşagda örkezlen belgi arkaly habarlaşyp bilersiňiz.